Ol Muhammed diýeje aýplama bildirýärler. Siz adamlary gorpy çerýäňiz, ody çerýäňiz. Indi buňa da Muhammed agaň Muhammed diýejiň beren jogaby barda. Halk galjak bolýar, öňeýçek bolýar, etçek bolýar. Haýyta bir akbak apaýy siner gelip şey diýmeli, halk öňeýçek bolýar, hereket edip etmeň. Türkiýede diýer, konsulluň işgärlerini bagada vurun, gencim öldürün diýer. Sen nähili gelip bide ki, nerni miting geçirjek bolýar, sen bide provokator diýer. Özüňi öldür diýip otyň. Oňa iştat diýer. Yani barıp bir tane konsulun işgärini bagada vurup öldürmeklik cinayet değilmi? Türkmenistan'ın içinde diye her ovada polisiyen tutun diye, 10 tanım diye şu danosçikler vardır diye, olarım vurun gencin diye. Näme şu? Adamlaryň aňyny bulaşdyrmak, adamlary bir ýanky egri ýola, ters ýola gönükdirmek. Zaten ýa şu taýda men şol tendensiýany görýän. Ýani bir ýyl garanky gurrun edilýär.